Türkmenler keýigiň çagasyna tokgar diýýärler. Baýtalyň çagasyna taý diýýärler. Gämişiň çagasyna gedek diýýärler. Gulanyň çagasyna goduk diýýärler. Gulan diýip-de gürehara wähşi bolýar-da. Afrigada ýaşaýan ala-ala hile dä bir keremräk bir bir reňk hili bardyr, şo diýilýär. Düýäň köşegine, düýäň çagasyna köşek diýilýär. Möjegiň çagasyna türkmenler üzüt diýýär. Bir beträk, ýyldyzrak çaga-da üzüt ýanyk diýip aýdylýandyr. Şo möjegiň çagasyna diýilýär. Tilkiň çagasyna ýylpyz diýilýär. Aýyň çagasyna merdek diýilýär. Aý diýip-de hyrsa diýilýär. Towşanyň çagasyna çebşek diýilýär. Ýylanyň çagasyna ýylançar diýilýär. Garlawajyň, bürgüdiň çagasyna etene diýilýär. Käkiligiň çagasyna zürbe diýilýär. Sülgüniň çagasyna-da çülpe diýilýär. Doňňuzyň çagasyna köle ýa-da jojuk diýilýär. Sag boluň!